Yöne bir hakikat görürünme, Türkmen ilin içine zaten jenetiki Türkmenin bir vücuduna bir zat ba, Allah Teala aşık bolmak. Şon Türkmenni bir sadegi ba, bir ihlas ba, bir qara bagrilik ba. Kan gelillerde, kan gıyırlarda, kan jowan oglanlarda Türkmenin içinde evliya olup oturmağa istedadı adam kan. Hatta men şikefim soňran eşitsele, şol başka yerlerde okuyup berenne bolsa, ya hafa yerlerde girip berenne bolsa, ya bir yaman yoldaşları bolsa şimen gurrunum eşitse öz gow düşünýändir. Yüreğinin eteginden narahat bolup gedip, yüreğinin eteginden inatasının ihlasy ýadyna düşüp, yüreğinin eteginden atalabasy bir evliya adam bolup geçildiğini bilýän kan gelilleri var, kan gıyırları var, kan jowan erkek adamları var. Ýöne heyf hem karnının gowunny görjek bolup, hem danışga ýysynyň gowunny görjek bolup, hem otagynyň de gowunny görjek bolup, ya bir nefere hawa berjek bolup, özüniň nur ýaly istedadyny köretip geçirip barýar. Yoksa öyle de bilýär ha şol gelin, şol gyýyl oglan, şol jowan oglan istedady ba, we qaranqyda we halwatda Allah Taala aşyk bolup, ey Rabbim Allah diýmege amadygyysy ba. Ýöne ara gününi yalandan geçirip berdi. Şimen kefim eşdi öz bilýändir şo şidrik istedady ba adamlar. Ki yalandan Hudaýdan daşlykda ya danışgalarına, ya bazarlarına, ya öýlerine, ya oturşyklarda köretip geçip barýar istedady. Wagtlaryny mahv geçirip barýar. Bitin insanlaň, bitin akylly adamlaň bir aýdan gurrüňi bar. Näme diýipdirler? Men zayya yawmahu zayya gadahu. Men zayya yawmahu zayya gadahu. Bitin akylly insanlaň aýdan kepşi. Şunu zaylayan adam ertini zaylar. Şunu zaylayan adam ertini zaylar. Yo men erti gow boljak. Men 20 baramda gow boljak. Men 30 baramda gow boljak. Şunu zaylatdym. Şu ertisi zaylanýar da şol adam. Bu bir kanuny kulli bitin hakly insanlaň aýdan kefi. Men zayya yawmahu zayya gadahu. Sofa la yarişan gowy diýär saňa maňa oş öýdäki gelin gyýylara. Geley talep gözün ibrat bilen aç, mehabbetsiz kişiden kuş bolup kaç. Kuş nagat adamdan kaçak, wagtyky görýän hemsaýaň, wagtyky görýän ya öýüňde ya daşarda Hudaýa mehabbeti ýok adam bilen oturşýan, kuş ýanak bolla kaç şol adamdan. Derepdir. Sen köretip barýan. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La salata illa bi Fatihatil kitab." Alham suresi olmasa namaz olmaz diptir. Alham suresinde de bir tane hayır dua var. Ol hayır dua da ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa ak ýolly biz gaýym duroýly diýdik. Hudaýa ak ýollan biz tozyamaýyly diýdik. Ey cemaat, şuurunda şu alhamda da birce doğa va şunu da müdam her yuqori qalanda namazda oqulup dudib her hefta agzalsa jay kanna. Ihdinas sıratal mustaqim. Hudaýa ak ýollan men çykmay. Yine yuqori qalyas alham başlayas Allah'ını öwyas. Hudaýa birce doğamız var senden. İhdinas sıratal mustaqim. Hudaýa hak ýollan biz çykmay. 3-nji rekat qalyas ihdinas sıratal mustaqim. 4-nji rekat qalyas ihdinas sıratal mustaqim. 10 rekat, 1000 rekat näçe oky ihdinas sıratal mustaqim. Hudaýa hak ýollan biz çykar. Näme beýle kendilen ýaby? Son insanyň üstüne mudam imtihan ilahi düşüpdi cemaatler. Hoşluk düşüyor, hoşlukta tozyamaýyn diýdi. Narahatlyk düşüyor, musibet ýetişdi diýip tozyamaýyn. Niçaha adamlar, niçaha geliller var, enesiýa dädis dünýeden geçeni ber namaz okanaklar. Näme diýip men enem dädim dünýeden geçmeli bir toforuň ene dädisi bar diýip, oňa biz ol ihdinas sıratal mustaqim. Hudaýa bir zat sebepli ýoldan çykamaýdy. Ya eline kan mal gelýär, pul gelýär, kan eline nigmat ba, tozyjak bolýar ya tozyýar.
Ya elinden mal gitye, tadıyya. Yani geçen hafta etekte zikirde otiqa qaytdım. İnqat adamları gördük az yaşın içinden gelip ağlap müşkülüm ma diyerdi. Tam müşkül açılyan çayda gelip dururdu ve hayırdağa alıp giderdi. Müşkül açıllı gitti, bir görünün akta sondan mer. Hayzı otokta, meçidin yirsinne, hayzı hayyatta, hayzı vorum olup aydallığına çeli, sököt şu otiydi yaplanmara otiydi mi, nâmi vurunun aydanına çeli, gözümün alına duda. Niçaha nefer gördü. Biz eciz insanın gözünün alına, Allah'ın yanına nâmi olsun aham. Şimdi yine de ünkü günahı, ünkü bozokluğu bilen yine gezipedi. Ehdine sıratal müstakim. Huda ya hak yolun biz çıkamayla.